Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 10-nji awgust sanyna Türkmenistan bilen Kamboja syýahatçylyk hyzmatdaşlygyny ösürmäge meýilleşdirýär. Türkmenistan bilen Owganistanyň arasynda energetika hyzmatdaşlygy, Kyrgyzstan Türkmenistanyň elektrik energiýasynyň importyny artdyrar. Birleşen Arap Emirlikleri ýaş velosipedçiler Aşgabatda türgünleşýärler ýaly habarlar getirýär. Müştoklar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan bilen Kamboja syýahatçylyk hyzmatdaşlygyny ösürmäge meýilleşdirýär. Türkmenistan Kamboja padşahlygy bilen syýahatçylyk hyzmatdaşlygyny pogtlandyrmagy, hususan Siem Reap welaýaty bilen göni aýa gatnawlary ýola goýmagy meýilleşdirýär. Bu sebäp Asiýanyň esasy syýahatçylyk uğurdur. Bu barada Türkmenistanyň Kamboja padşahlygyna täze belenen elçisi Maşalov Kambojanyň syýahatçylyk ministri Zong Khon bilen geçiren duşugyny belläp geçdi. Elçi syýahatçylyk ministrini şeýle hem Kambojanyň hökümetini pandemiýadan soňra syýahatçylyk budagynyň täzeden dikeldilme wagtynyň üstünlikleri bilen gutlady. Türkmen diplomaty Kamboja we Türkmenistana syýahatçylyk mümkinçiliklerini ilerletmek şeýle hem milli we halkara syýahatçylaryň habardarlygyny artdyrmak maksady bilen çäreleri guramagy teklip etdi. Zong Khon öz gezegini Türkmenistanyň syýahatçylyk hyzmatdaşlygyny pogtlandyrmak boýunça pikirini gorlady. Kambojanyň syýahatçylyk ministri syýahatçylyk budagynyň hyzmatdaşlyk barada hereketleriň meýilnamasyny durmuşa geçirmek üçin ýol kartasy boýunça özara düşünmek baradaky ehtnamany taýýarlamagy teklip etdi. Ministriň bellemegine görä Kamboja 2023-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna 3,4 million daşary ýurtda jahankeşde kabul etdi we ýylyň ahyrına çyny bu görkezji 5 milliona ýeter. Türkmenistan bilen Owganistanyň arasynda energetika hyzmatdaşlygy, Owganistanyň da Afganistan Breshna şerkat energetika kompaniýasy bilen Türkmen Energiýa Döwlet Elektr Energetika Korporasiýasynyň resmi wekilleriniň arasynda Hırat şäherindäki Nurul Jihat pastansiýasyna elektrik energiýasyny iýermek taslamasy boýunça geçirilen gepleşikler tamamlandy. Bu barada Owgan kompaniýasynyň resmi saýtyna bellenip geçilýär. Gepleşikleriň tapgyrda Afganistan Breshna şerkat energetika kompaniýasy bilen Türkmen Energiýa Döwlet Elektr Energetika Korporasiýasynyň resmi wekilleriniň arasynda bilelikdäki tesirnama gol çekmek arkaly jemlendi. Owgan tarapy bilen geçirilen bilelikdäki texniki maslahatlaşmalaryň çäklerine Nurul Jihat pastansiýasynyň elektrik üçünçiligine giňeltmek babatda pikir alşyldy. Bu taslamanyň möhleti onuň çykdaýjylar we howpsuzlyk çäreleri hemde ätiýaçlandyryş meseleleri babatda maslahatlaşmalar geçirildi. Her iki tarap taslamanyň durly uğurlar boýunça şertli ilalaşyga geldi. Şu ýylyň ýanwar aýyna Dabys bilen Türkmen Energiýa Döwlet Elektr Energetika Korporasiýasynyň arasynda Nurul Jihat pastansiýasynyň kuwatyny 110 kW-dan 220 kW-a çyn giňeltmek boýunça şertnama baglaşypdy. 500 kW-lyk elektrik geçirjiginiň hemde Nurul Jihat pastansiýanyň kuwatynyň artdyrylmagy bilen Türkmenistanyň Owganistana iýerlen elektrik energiýanyň möçüri 110 MW artar. Kyrgyzstan Türkmenistanyň elektrik energiýasynyň importyny artdyrar. Kyrgyzstan geljek ýyl Türkmenistanyň elektrik energiýasynyň importyny artdyrmagy meýilleşdirýär. 2024-nji ýyly Kyrgyzstan Türkmenistanyň 1,17 milliard kW elektrik energiýasyny import etmegi meýilleşdirýär. Bu barada Kyrgyzstanyň energetika ministri Talaybek Ibrahiw RIA Novosti habarlary gullugyna beren interwýusynda aýtdy. Onuň aýtmagyna görä Kyrgyzstan häzirki wagtda Türkmenistanyň we Russiýadan elektrik energiýasyny satyn alýar. Meýilleşdirişimiz ýaly Interraw ýylyň ahyryna çenli tahminen 1,5 milliard kW elektrik energiýany üçin eder. Türkmenistanyň 1,16 milliard kW elektrik energiýasy alynar. Geljek ýyl Türkmenistanyň 1,17 milliard import etmegi meýilleşdirýär diýip ministr belledi. Birleşen Arap Emirliklerining ýaş velosipedçileri Aşgabatda türgünleşýärler. Şu gün Abu Dhabi velosiped klubynyň ýaş velosipedçiler topary Türkmenistana geldi. Bu barada Birleşen Arap Emirliklerining Türkmenistana elçixanasynyň resmi jemgyýetçilik toruna habar berilýär. Berilen beýanata görä olar Türkmenistanyň Velosiped Federasiýasy bilen bilelikde Aşgabatda bu velosipedçiler üçin ýürüýte döredilen sport lageryna Olimpiya şäherçesinde türgünleşýärler we paýtagtyň ýollaryna velosiped sürerler. Meýlim
ýaly ozal hem Abu Dhabi velosiped klubynyň wekileti Aşgabatda gelipdi. Wekilet Olimpiya şäherçesindäki bir neçe sport deskalaryna, şol sany biletirip turgunlaryň sagalyş merkezine, dürli muzeýlere we açlyk merkezine barıp görüpdi. Iki ýurdun arasynda sport pudagyny esasan velosiped sportu ugruna hyzmatdaşlyk ösdürmek meýilleşdirilýär. Ine mähriban müştoklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizde şuňky sanyny seýtirmekden habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň Katardaky elçisi gynanç hatlarynyň nusgalaryny gowşurdy. Hazar ýaka dowlatlarynyň daşary işler ministrleriniň duşu geçirdiler. Thomas Dowrnyň iňgammat transfer ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişden okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.